Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwletimiziň durmuşyny değişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy. We milli ykdysadyýetyň puwdoktorynyň sağlaşykly ötüşine gönükdirilen birnäçe resminamalaryň tasdimlaryny araldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz şuň sözlerden hem diýip bolşýalyk. Ministrler Kabinetiniň nowatdaky sany ulgam arkaly mejlisini geçirýär. Mejlisde taýýarlanan resminamanyň tasdimlamaryna şeýlem käwren beýleki meseleler arap maslahatlaşar. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary müşrik we söz berdi. Vice-premier gözöçüge diýen düzümlerine alınıp balyan işleriň ýagdaýy, Kızgystan Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň hemde Saglyk goraş we Derman senaty ministrliginiň hünärmenleriniň, ýurdumyzyň şipahanalarynyň mali hojalyk işleri hemde bejer sagaldyş kömegini almak üçin berilýän ýollanmalarynyň bahalary boýunça bilelikde geçiren seljermeleriniň netijeleri barada hadabat berdi. Geçirilen seljermeleriň dowamyna şipahanalaryň mali hojalyk ýagdaýy we berilýän ýollanmalaryň bahalary bilen baglanşyk meseleler öwrenildi. Geçirilen seljermeleriň netijelerine laýyklykda ýurdumyzda şipahanalaryň mali durnuklygyny pogtlandyrmak, hüdürlenýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak maksady bilen birnäçe çäreleri kabul etmek teklip edilýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişli kararyň tasdimaty hüdürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, halkymyzyň hemde ýurdumyzyň her bir raýatynyň saglyk we awadançylygy barada galadanyň Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridigini beledi. Saglyk döwlet maksatnamasynyň we beýleki giňmeçerli durmuş ykdysady maksatnamalaryň çäklerini paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň wilayatlaryna täze lukmançylyk idaralarynyň şipahana din jarşy we piýagatçylyk uğurly binalaryň ýygyderli gurulýanlygy bellenildi. Ýurdumyzyň şipahanalary enjamlaşdyryşy we ýola goýulan hyzmatlar boýunça dünýä belli bejerş öňnaş merkezlerinden pislerler. Şipahana din jarşy düzüminiň öýtürmegi ýurdumyzyň raýatlarynyň saglygyny keltmäge ýardym edýär diýip döwlet başçylarymyz bellädi. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň tagaldyş idaralarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýda almak maksady bilen teklip edilýän çäreleriň ähmiýetini belläp, degişli karary gol çekdi. Hemde ony sanly ulgam arkaly vice-premiere berdi. We burada bar bolan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier hatabatynda dowam edip, Türkmenistanda 2021-2025 ýyllarda döwletiň gatnaşmagyna kärhanlary dolandyrmak hemde özgertmek boýunça strategiýany we ony durmuşa geçirmek boýunça çäreleriň meýilnamasyny amala aşyrmak ornuny ýerine getirilmeli çäreler hakynda aýtdy. Resminama laýyklykda anançly dolandyrmagyň etatyna döwletiň we hyzmaty puwdogyň arasyna gatnaşyklary öýtürmek boýunça çäreleri ýerine getirmek gözüňde tutulýar. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna ministrlikleriň we häkimlikleriň hatabyny durýan birnäçe idaralary hyzmat taraplara geçirmek hakynda Türkmenistanyň Raýat kodeksiniň düzgünlerine laýyklykda taýýarlanan teklipler hödürlenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, birnäçe taslamалary üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen döwletiň hyzmat tarap bilen gatnaşyklaryny öýtürmegiň häzirki döwrüň möhüm meseleleriň biri bolup durýanyny bellädi. Bu işte anançly dolandyrma guraly etaty mali ugurlarynyň biri höküminde kepitlendi. Bu guralyň netijeli peýda alınmagy döwletimizde terişler taşytdamagy, ýylatly ýerlerde häzirki zaman düzüminiň döredilmegine, telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlaryň sanynyň artmagyna, şol bir wagtyň özünde harytlaryň we ýerine getirilýän hyzmatlaryň hiliniň ýokarlandyrylmagyna mümkinçilik berýär diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentime de bir orada bar bolan wezipeleriň çözgüdüne oýlanjykly çemeleşmegiň wajypdygyny aýdyp, bu barada vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Gazimy toplumyny öýtürmek, bu orada täze zawodlar gurmak, almataýdan öňdewarjy gazananlary we kämil tehnologiýalary ornaşdyrmak, daşa ýurtly ygtybarly kompaniýalar bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna töwda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Sawut toparynyň Türkmen bölегiniň düzümini tasdiklamak hakynda kararyň tasdamasyny ödürledi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwletimiziň energetik strategiýasynyň ägir türlü tebigy serişleri, ýurdumyzyň neft gaz puwdogynyň almatiýan serişlerini netijeli ulanmaga gönükdirilendigini bellädi.
Täze dögrewap nefti we gady gaýtan işleýän öňümçülüklerin döredilmegi bu ulgamda ýöňde durýan wezipeler çözmäge ýardam etmeliler. Şol öňümçülükler ýurdumyzda hemde daşar ýurtlarda uly istek bildirilýän öňümler çykarmalydyr. Döwlet başlarymyz neft gas ýanagatyny munun meýlekde ösürmäge gönükdirilen maýy goýun taslamalarynyň üstünlikli durumşa geçirilmeginde neft gas ýanagatynyň möhüm orun eýleýänligini belläp, vice-premiere birnäçe taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de Sewda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Sawut toporunyň Türkmen böleginiň düzümini tasdiklamak hakyndaky karary gol çekip, ony Sanly Gomarkaly vice-premiere gurutdy. Hemde bu gurda degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Orad Gelip, ýurdumyzda azyk üçinçiligini putrandyrmak maksady bilen wilayatlerde gowçy hatyrynyň düýbini tutmak we ekşi mövsümini bellenlen agrotehnik mehletlerde geçirmek, şeýle hem buğday eklen meýdanlarda ýygyk etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. 24 martda Ahal, Balkan, Lewap we Mar wilayatlaryna gowçy ekşine guramaçylyk girişlerini gaýdyrly. Şu günleri Daşol wilayatyna bir möhüm çäre taýýarlyk görülýär. Bu sebäpde gowçy ekşine 31 martda badalga berler. Teň hyzmat etjek kärhanlary we daýhan birleşikleri ekşi mövsümini bellenlen agrotehnik mehletlerde geçirmek, şol sanyna obagjak teňkalarynyň hemde gurallarynyň büýükdençli işini üpçün etmek, ýönem enerjileri ýokary hili gowçy tohumlar bilen üpçün etmek üçin ähli çäreler görülýär. Şu günleri gallaç kärenleşler agrotehnik kadra laýyklykda buğday eklen meýdanlarda agykinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we özüç suwun tutmak işlerini dowam edýärler. Wilayatlerde alimler we tejribeli hünärmenler yerli öňüm öňürjileri ýöňde barjy ilmi tejribäni peýdalanmak, buğdaýyň, gowçanyň, göýük bakça, yer alma we beýleki obagjyk ekinlerinden bol hatyr almak meseleleri boýunça maslahatlar berýärler. Şeýle hem bir orada ilmi usuliýet gollanmalar taýýarlanýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, mögümleýin meýdan işleriniň depkinlerini güýçlendirmek, paýtaç kärenleşleriň maddi enzamyn üçinçiligini putrandyrmak boýunça birnäçe taşyklar berdi. Şunda obagjyk buğdagyny üstünlikli ösürmegiň möhüm şert hökümini, ekrançylyk medeniýetiniň ýokarlandyrmagynyň möhümdigine aýratyn üns şekilli. Döwlet başlarymyza ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligi, suw serişlerine erejeli peýdalanmak bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamak babatda vice-premiere birnäçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Durduliýew, Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň işini kämilleşdirmek, hususanyna bir ministrligiň binýadyny, gurulşyklaryň döwlet büroçysy gullugyny döretmek boýunça alınıp bolýan çäreler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda binagarlyk şäher gurulşyk syýasaty üstünlikli durumşa geçirilýär. Sebäpleri ösdürmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini düýpli özgertmek boýunça 20 çörül taslamalar toplamlaryň amala aşyrylýar. Vice-premier gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň binýadyny, gurulşyklaryň döwlet büroçysy gullugyny döretmek baradaky teklibi beýan etdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, gurulşyk buğdagynyň kämilleşdirilmegi boýunça işleriň möhümdigini bellemek bilen ähli ordaş düzümleriň taýdaşly ýödary hereketini hemde möhüm gurulşyk diskalaryna alınıp bolýan işler bilen baglanyşly gurulşyklaryň döwlet büroçysy gullugynyň işiniň gurallarynyň düýpli öwrenmeginiň derurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyza bir meseleni ýeni däwrgedek içkin öwrenmegiň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premiere birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Öwgedew ýurdumyzyň öňüm öňürjileri we telekeçleri bilen birlikde maýy goýun forumuny geçirmek boýunça alınıp bolýan taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Vice-premier ulag aratnaşyk toplamyny, buğdagyň maddi enzamynyň binýadynyň berkidilmegine, döwlet we hususy gatnaşygy munun meýlekde ösdürmäge, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öýrençi kuwatlyklaryny artdyrmaga, içerki bazarlary ýurdumyzda öňdürilen ýokary hili harytlar bilen üpçün etmäge gönükdirilen işleriň alınıp bolýanyny habar berdi. Şunun bilen baglykda vice-premier 8-9 aprelde ýurdumyzyň öňüm öňürjileri we telekeçleri bilen maýy goýun forumuny geçirmek baradaky teklibi beýan etdi. Şeýle hem ulag we aratnaşyk toplamynyň häzirki zaman düzümini nazara alyp, türkmen telekeçleriniň we öňüm öňürjileriniň maýy goýun serişlerini çekmek arkaly ykdysadyýetimizi hususy buğdak bilen hyzmatdaşlygyň çäklaryny täze kärhanlary döretmek gödüňli tutulýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, toplumlaryň maksatnamalaryň üstünlikli durumşa geçirilmegi netijesinde gaýtadan işleýän buğdagyň üstünlýänligini, kiçik we orta telekeçiligi döwlet tarapyndan gollug berilýänligini beledi. Netijeli gatnaşyklar ýola goýmakda bilelikdäki taslamalaryň ykdysady beýiklikligi, olaryň durmuş ähmiýeti we ekologik howpsuzlygy möhüm ugur bolup durýar.
Ähli gyzyklanma bildirleýän taraplaryň netijeli we uzak möhletliğin üstünlikleri kazanmaklar üçin has amatly gurallaryň tapylma wajypdyr. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň öňüne daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňünçligi hasy artdyrmak, eksport ugurlaryny artdyrmaga gönükdirilen täsir usullary giňden ornaşdyrmak möhümdir diýip hormatly prezidentimiz beýledi. Döwlet başçylarymyz maýy goýun forumny geçirmek barada aýdyp, bazar gatnaşyklaryny ulgamlaryň esasy öwrenmegiň, ýurdumyzyň öňüm öňüçileriniň talaplaryna ýygyderli seljermeler geçirmegiň, türkmen teleketçileriniň ulug aratnaşyk toplamyna ýokary hili öňümleriň öňümçigini ýola goýmakda, ýöňde barjy tejribeleri we innovasiýon usullary ornaşdyrmagyň wajypdygyny beledi. Bu babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Galejew Türkmen Awtoban paýdary jemgyýetiniň bunyadyna ulug hyzmatlary ýolagçy gatnatma kärhanasyny döretmek hemde bir ugurda hyzmatlary ýola goýmak boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Aşgabat Türkmenawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşyk işleriniň ýokary depkinine dowam edýänligi hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyna gabatlanlyp bir awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen böleginiň ulanmaga berilmeginiň meýilleşdirilýäni aýdyldy. Halkara ýolagçy gatnawlaryny ýola goýmak hemde bir ugurda ýokary hili hyzmatlary üçin etmek maksady bilen ulug hyzmatlary kärhanasyny döretmek gözeňde tutilýar. Vice-premier Türkmen Awtoban paýdary jemgyýet tarapyndan ýolagçy awtobuslaryny hemde ýeňil awtolary satyr almak baradaky teklipleriň öwrenlendigini habar berdi. Şunun bilen baglanykda Türkmen Awtologlar Agentliginiň awtolog menzilleriniň hyzmatyndan şertnamanyň esasy peýdalanmak arkaly ýolagçylary ýokary hili hyzmatlary ýola goýmak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň teleketçileriniň tagallalary bilen ýokary teýlikli awtolog ýollarynyň hemde çylşyrymly inženerçilik tesgalarynyň ornaçasynyň gurulýanlygyny, olaryň watanymyzyň iklimiň ören möhüm sewda ýollarynyň halkara merkezi hökümine ornunyň pugtulandyrylmagyna ýardam berýän döwrewap we ýokary netijeli ulug düzümlerini kemale getirmekde ägir tuly ähmetini beýledi. Ýokary depkinlerde gurulşyga alınıp barýan Aşgabat Türkmenawat ýokary teýlikli awtobanyň halkara ölçegleriniň ähli taraplaryna dowly gabat gelmegini üçin etmekleri urdur. Munyň özi ýurdumyzyň ulug issaşyk geçirgide hökümindäki ornunyň pugtulandyrylmagyna ýardam berer diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýolagçylary ýokary hili hyzmat etmegiň, degişli düzümlerini döretmegiň zerurdygyny aýdyp, pugdok derejesinde awtomobil ulogynyň ähmetiniň barha artýanyny aýtdy. Milli liderimiz awtomobil ulogynyň teňki bunyadynyň ýokary ekologiýa we howpsuzlyk ölçeglerine laýyk derejede döwrewaplaşdyrylmagynyň döwletimiziň durmuş ykdysady syýasatynyň möhüm ugrdugyny aýdyp, ýolagçylary ýokary derejeli hyzmat etmek üçin degişli şertleri üçin etmek boýunça vice-premier birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa 2021-nji ýylyň aprel aýyna geçiriljek esas şäherleriň şeýlekem medeni durmuş maksatly binalary açyp ulanmaga bermegiň maksatnamasy barada hatabat berdi. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan şygarynyň hemde bütün dünýä saglyk gününiň, türkmen bedewiniň milli bayramynyň we türkmen alabaýynyň bayramynyň Aşgabatyň 140 ýyllygynyň hormatyna başlanylan şäherleriň meýilnamasyny amala aşyrmagyň çäklerini, alma maslahatlary, dürüjlük duguşlyklaryny, sergileri, bayramçy konsertlerini, alim bilim şäherlerini, sportyň dürli görnüşleri boýunça ýarışlary we beden terbiýet sagaldyş şäherlerini guramak gözeňde tutilýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, türkmen halkynyň maddi we ruhy mirasynyň düýpli öwrenilmegine hemde dünýäde giňden wagt edilmegine bayramçyk dawarlarynyň we şäherleriň ägir tuly ähmetiniň bardygyny bellädi we olaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başçylarymyz türkmen bedewiniň milli bayramyna we ilkinji gezek onuň bilen birlikde geçirilýän türkmen alabaýynyň bayramyna taýýarlyk işlerini insi çekip, häzirki döwürde ýurdumyzda bir ugurlaryň degişli düzümleriniň döredilmegine hemde sagaşykly ösdirilmegine gönükdirilen işleriň ähmetligini aýtdy. Arasaganly ahalteki bedewleriniň baş sanyny artdyrmak, arşynaslyk ulgamyndaky tokumçylyk işine halkara hyzmatdaşlygyny ösdirmek we içinaslyk milli ýörelgelerini ilerletmek hemde onuň asyrlar aşyp gelýän däplerini geljek nesillere ýetirmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barlýar. Munyň özi medeniýet we sanat işgärleriniň dürüjligine münasip orna ýelemeler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde bayramçyklar münasibetli meýilleşdirilen dawarlary türkmen toýuny maksus derejede guramaçykly geçirmek babatda vice-premier birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazow gözegçi edýän gonlaryna durmuşa geçirilýän işler hemde taýlyk döwlet maksatnamasynyň rejelerini görnüşini taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentimiň ýygyderli tagallasy netijesinde tutuş ýurdumyzda iri halkara ölçeglerini kybap gelýän anyklaýyş merkezleri, beceriş öňnalş idaralary, hassahanalar, şypahanalar, häzirki zaman derman serişleri, kärhanlary gurulýar. Adamlaryň saglygyny goramak hemde ömür dowamlylygyny artdyrmak, ýokary kelli lukmançylyk hyzmatlaryny bermek, lukmanlaryň günär derejesini ýokallandyrmak, giň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak, tagdyn durmuş ýergelerini wagt etmek boýunça ägir türlü işler alınıp barýar. Degişi ministerlikler we pudoklaryň durunuş idaralary bilen birlikde taglyk döwlet maksatnamasynyň rejelerini görnüşini hemde onu amala aşyrmak boýunça ýerine getirilmeli çäreleriň 2021-2025-nji ýyllar üçin meýilnamasy işlenip taýýarlandy. Taglyk goraýşy hemme taraplarını ösdürmek, adamlaryň ýaşaýyş derejesini gowlandyrmak we ömür dowamlylygyny artdyrmak, taglygy berkitmäge, ketellerin öňüni almaga, taglyk goraýşyň kämil we ýokary netijeli ulgamly döretmäge toplumlaryň esasy çemeleşmek maksatnamanyň möhüm ugrulary bolup durýar. Şeýlelikde taglyk döwlet maksatnamasynyň ýerine getirilmegi, taglyk goraýşyň kämil we ygtybarly ulgamly kemale getirmäge, Türkmenistanyň dünýäde sagdynlygyň we bagtyarlygyň ýurty hökümdäki derejesini hassa belinde götürmäge ýardam berer. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli saglyk goraýşyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň wajypdygyny aýtdy we onuň hemme taraplaryn ösdürilmeginiň durmuş ulgamly nazarlaýan döwlet ýadatynyň ileri türlýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Bu möhüm uguryň düýpli özgörtülmegine görüktirilen özgörtmeleriň çäklaryny, ýazyrky zaman lukmançylyk merkezleriniň gurulşynyň, dünýäniň ýöňde barjy öňüm enerjilerinden ýokary tehnologiýaly enjamlary satyn almagyň, ýokary hünärli lukmanlary taýýarlamagyň, derman üpçünçiliginiň guralny kämilleşdirmegiň gödüňde tutulýanlygy bellenildi. Adamlaryň tagdyn durmuş ýergelerini we yaramaz enliklerden daşly durmagyna urukdyrýan ýöňnalş çärelerini möhüm üns berilmeliler. Döwlet başlarymyza ködürünün tatsamany makullap we degişi karara gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-primeri berdi. Hemde gödüňde tutulan ähli çäreleriň ýerine getirişine bir gödökçüligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredew Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federatsiýasynyň Moskwa şäherine şu ýylyň 30 martyndan 2 aprel aralygynda boljak iş saparyny görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hökümet ara toparnyň birlikdäki işiniň çäklerine amala aşylýan saparyň dowamyna iki taraplaryň duşuklary we hyzmatdaşyň esasy urlary boýunça gepleşikleri geçirmek gödüňde tutulýar. Şoň bilen baglykda Russiýa Federatsiýasynyň sebetleri bilen neft, gaz, himiýa, senagat, owagjylyk puwdaklaryna, ulagda, sewda ykdysady, ilim bilim toplumlaryna we saglyk goraýşda öýdary gatnaşyklaryň geljek urlary ara alınıp maslahatlaşylar. Şonuň bilen birlikde iki ýurduň daşary syýasy idaralarynyň ýol başlarynyň arasynda duşuklar we gepleşikler meýilleşdirildi. Olaryň dowamyna möhüm ugurlarda şol sanyna tiýatry diplomatik ulgamda döwlet ara gatnaşyklaryny ösdürmegiň meselelerini garalar. Şeýle hem 2 aprelde Moskwada garaşly döwletleriň arkadaşlyk ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nobatdaky mejlisi geçiriler. Onun gün tertibine tevtari we halkara hukuklygyny pugturandyrmak, tiýagatçylyk, beden terbiýe we sport, ýaşar tiýada togurlaryny köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglanşykly meseleleriň toplumy girdiler. Şoň bilen baglykda türkmen tarapy mejlise gatnaşyklaryň garamagyna bir näçe resmi namalary hüdürler. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federatsiýasyna iş saparynyň çäklaryny tebit hukuklyk meseleleri boýunça ýokary derejedäki iki taraplaryň puwdugary geňeşmeleri geçirmek bellenildi. Şeýle hem türkmen-rus gatnaşyklarynyň köp ugurly käýfiýetde ýedigini nazara almak bilen hökümetleriň degişi agdalarynyň iki ýurdun ministrlikleriniň we puwdaklaryň durunuş idaralarynyň hemde iri firmalarynyň ýol başlarynyň arasynda iş duşuklaryny guramak teklip ediler. Mundan başga da atçylyk sunugatyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen Galkynyş Milli At üstünäki oýunlar toparynyň wekilleriniň Russiýanyň döwlet serkiniň we Moskwanyň uly döwlet serkiniň ýol başlary bilen duşuklarynyň geçirilmegi gödüňde tutulýar. We duşuklaryň we gepleşikleriň netijeleri boýunça dürli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk barada iki taraplaryň resmi namalary gol çekmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan we Russiýa Federatsiýasyny gadymdan gelýän dostluk gatnaşyklarynyň we taryhy taýdan ýola goýulan hyzmatdaşlygyň baglanşdyrýanyny bellädi. Ýazyrky döwürde strategik hyzmatdaşlyk etapynda ýola goýulan gatnaşyklar iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy sazyşly ösdürilýär. Biziň ýurtlarymyz awraýly halkara guramalarynyň çäklaryny, netijeli gatnaşyklary ýola goýmak arkaly tebit hemde ählimum paragatçylygyň, hukuklygyň, awadançylygyň üpçün edilmegi bilen baglanşykly wajyp meseleler boýunça garaýşlaryň ýakynlygyny ýa-da dolu gabat gelýänligini beýan edýär diýip hormaty prezidentimiz bellädi.
Türkmen Rus hyzmatdaşlygy giň ugurlary öz içine alýar. Hemde bilelikdäki hökümetara toparynyň işine möhüm orun degişi bolan Tewda ykdysadylyk onda netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilikler bar diýip döwlet başçylarına aýtdy. Şonuň bilen birlikde ansan perwer orlar, bilim we alam, medeniýet we sünnet bolganlar boýunça diýip bolan gatnaşyklaryň berkidilmegine uly ähmiýet berilýär. Hormat prezidentimiz Russiýanyň netijeli ykdysady, işur we medeni gatnaşyklary ýola goýulan iri sebitler bilen alınıp barýan hyzmatdaşlygyň okunly häsiýeti eýdigini kanagatlanmagy bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň wekiliýetiniň möhüm ugurlarda öýdary bähwetli iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin bar bolan mümkinçilikleriň dol derejede durmuşa geçirilmegini öz içine alýan Russiýa Federasiýasyna boljak iş taparyna taýýarlyk görmek boýunça vice-premier Daşary işler ministrine anyk tapşyryklar berdi. Taanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Ular boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Onu Ministrler Kabinetiniň agdalary bir şonuň bilen taanly ulgam arkaly nowatda Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Men sizin ähliňizde bir ajaýyp alyp barýan işleriniň uly üstünlikleri ardy boýdy. Sag bolun.